Men 2002 yılda Nevtat toplumunun Tokoy hocalığına işe girdim. 2007'de de öy novatına durdum. Sonra men 34. nomer olup durdum. Men Huday Kulif'in ana cay verdik gidemde ol bana cay vermedi. Yöne öy oturun öňe süýser diýdi. Emma şumada seni hiç bana cay beren oklar. Her ýylda da bir direkt salsya. Sonra soň men cay dik gidemde 17 tanak cay goý berilipdir. Huday Kulif bana cay bermedi. Sondan bäri men cay dik gelýän, işläp gelýän emma hiç ýyl cay beren oklar. Emma menden soňky menin bilen biletden ustada bir günde ýazan nepes zayap gitdi. İşinden çykdy gitdi. Menden soňky nowata durarlar zayap, emma maňa çay beren oklar. Menden soňky gelip öý nowatyna duran adamlar zayap gitdi. Çykany çykdy, çykmany işläp ýör, zayap ýörler. Soň nowaty öňe geçirýärler, pul para berýärler. Haçanda men bar çay berdiýende çay ýok diýerler. Emma tapyr neft gaza çaylar gelip dur, berip durlar. Haçanda men çay verin diýip baramda, juristimiz maksat şey diýe 7. nomer diýe. Emma 7. nomer bolup men 11 ýyl işledim, men şu 7. nomer öňe tüýser ýaly. Nurgeli Sarif'in ana baramda başlığımız, ulu başlığımız. Fen bardy häkimlikden alacak diýe. Emma men Nevtat toplumunda jan taýlymy sarf edip işledim. 16 ýyllap işledim men. Oğlum 31 ýaşady, men gelnedim bilemek ýekaja otaqda gyýdymyň jaýyna ýaşaýan. Men haçanla öý nowatym hiç ilmeň yetmedi. 16 ýyl işledim. Nähili beýle bolýar diýende, ýokarda prezident tarapdan jaň gelýär, solan garnaşlar jaň edýär, solara bermeli bolýar. Ondan senin nowatyň duran ýerde duraýa diýip aýdýarlar. Men edaramda barp, ýani 7. nowerim sol durşuna durýar. Hiç il ütgen zat ýok, maňa ýeten oksan nowat näme sür beýle bolýar diýip ýokardan jaň edýär, solary berýär, nowatyň ondan duran yerine duruverýär diýip aýdýar. Men jaý diýipden ýazmadyk ýerim, dil bilen, söz bilen, ýazgy bilen, arza bilen men ýüz tutdum. Milli howpsuzlyga ýüz tutdum, gözekçilik gullyga ýüz tutdum, general prokuraturaga ýüz tutdum. O da Köpekdağ Etiram prokuraturasyna iýerdi. Prokuratura da biziň ýene-de öz edaramdy iýerdi. Hormatly prezidentim, men size 2 gedek arda ýazdım. 2 ardamam gelip öz edaramyza, Nevkat edaramyza düşýärinde soğuk sara jogap berýärler. Jaý berin diýen oklar hiç ýeri. Yazılan ardalardan hiç ýyly jogap kärik duýan oklar. Ondan oňa bundan moýetler bir-birine geçirdiýärler. Ýazmadyk ýerim galmady. Emma soğuk sara garaýarlar men ardana. Sol 7. nomer diýip edaram şeýle jogap berýär. Men näçe ýyl işledem de 7. nomer 1. nomere gelmesen men duýarmyn. Howpsuzlyk gullygyna da ýüz tutdum men. Emma men ardama, men töründe hiç ýyl diňlän oklarym, diňlärde beren oklar, ferzelen oklarym. İnhasy ardamda elimde kardam howpsuzlyk gullygyna ýazan ardam. Emma muny hiç ýyl ferzermedilerim, hiç ýyl maňa bir kömek edýin diýip täni iş geçirmedilerim. Menin öý nowatymy näme etdiler, näme goýdular bilemek meni zastar diýip pensiýa ýaşmy seni işden boşatjak diýip täni gol çek diýdiler. Menim gol çekmedim, 63 ýaşy seni güýjüm kuwatym bar işlejek diýdim. Maňa jaý bermejek bolup meni işden çykarjak bolýarlar. Men şunçaýyl işledem de maňa jaý bermän, işimden boşatyp çykarjak bolýarlar. Men hem jaýsyz hem işsiz galýan. Men prokuratura baramda, prokuratura dol men biýdürgünçilik edilýänleriň hemmesini aýtdym men, emma ol hiç sezermedi. Milli howpsuzlyga da arza bilen ýüz tutdum. So arzamda da hemme biýdürgünçilikleri aýtdym men, görkedim sony. Prokuratura da görkedim, emma hiç ýeri çäre görmediler. Düzgün bozmalaryny sezermediler. Hormatly prezidentim, men 2 gedekde de arza ýazdım, emma şu arza siziň eliňizde hiç ýyl gowuşmady, ýene-de ýyzyna gaýtdy. Hormatly prezidentim, men şu ýazan arzalarıma hiç kim jogap bermäli üçin indi men size ýüz tutmaly boldum. Men haýyş edýärim sizden, maňa jaý bermeňiz, siziň kömegiňizden başga maňa kömek etjek adam ýok.